Türkmen-Owan serhedinin Owan tarapynda howpsuzlyk şertleriniň ýaramazlaşmagynyň fonunda şuňlar Türkmenistanyň Milli Howpsuzlyk Ministrliginiň barha köp işgäri Aşgabatdan Mary welaýatyna gelýär. Olar Marynyň hukuk goraýjy edaralaryna ýygnaklary geçirýärler. Aşgabatdan gelen bu resmiler Marynyň hukuk goraýjylaryndan ilat arasynda Owganstandaky uruş ýok ýaly edip görkezmegi talap edýärler. Olar bu barada ilat arasynda dowul turuzýan adamlary wagtlaýyn tutsuk etmegi berk tapşyrýarlar. Şeýle dolar Owganstanyň Türkmenistan bilen serhedinde ýerleşýän Owanyň goloýunda partlama bolandygyny aýdyp, bardada taýýar bolmak ýöne algyramazlygy hem duýdurýarlar. Bu ýagdaýlar barada Azatlyk radiosynyň habarçysy Sewitden habar berýär. Milli Howpsuzlyk Ministrliginiň resmileriniň geçirýän bu ýygnaklary Owganstanda Taliban jeňçileriniň Owan hökümet güýçlerine garşy hüjümlerini güýçlendirip, ýurduň Türkmenistan, Özbekistan we Täjikistan bilen serhetleşýän ençeme demirazyk etraplarynda gözegçiligi ele geçirýän wagtlaryna gawat gelýär. Habarçymyz Marynyň hukuk goraýjy edaralarynyň bir näçe işgärine salgylanyp, Milli Howpsuzlyk Ministrliginiň resmileriniň mundan 10 gün çemesi odal welaýata gelip başlandygyny aýdýar. Ýöne olaryň anyk sany barada häzirlikçe maglumatyň ýokdugyny belleýär. Olar Marynyň ähli hukuk goraýjy edaralaryna şol sanda Milli Howpsuzlyk Ministrliginiň welaýatdaky şahamçasynda we polisiýa bölüminde her gün ýygnaklary geçirýärler. Aşgabatdan gelen resmiler hukuk goraýjylardan ilat arasynda Owganstanda uruş ýok ýaly edip görkezmegi talap edýärler. Bu uruşyň biziň ýurdumyza täsir ýetirmeýändigine, serhetde hemme ýeriň rahat we asudadygyny aýtmaly. Şeýle-de olar bu barada ilat arasynda dowul turýan adamlary wagtlaýyn tutsuk etmegi, olar bilen düşündiriş işlerini geçirmegi hem berk tapşyrýarlar diýip efirde adynyň üýtgedilip Rahim diýip tutulmagyny soran marly hukuk goraýjy işgärleriň biri habarçymyza gurrun berdi. Onuň sözlerine görä Milli Howpsuzlyk Ministrliginiň işgärleri Owganstanyň Türkmenistan bilen serhedinde ýerleşýän yerli ilat tarapyndan Marçak 3 diýilip adlandyrylýan Owanyň goloýunda partlama bolandygyny hem aýtdylar. Ýöne olar geçen hepde bolan bu partlama barada hiç bir ýerde gurrun etmediligi hem berk tapşyrdylar. Diliňizde berk bolun, bu barada hiç ýerde gurrun etmäň diýip yerli hukuk goraýjy Milli Howpsuzlyk Ministrliginiň bir işgäriniň sözlerini tistirledi. Bellesek bu maglumat Türkmen häkimetleriniň Owganstan bilen serhet ýakada ýerleşýän Serhedabad öňkü guş etrawyna goşmaça Harby we Lukman iýerýändigi, serhetde howpsuzlygy güýçlendirýändigi barada geçen hepdeniň ahirinde gelip goşan maglumatlaryň ýa-da gawat geldi. Maňa aýdylmagyna görä ol ýere goşmaça eskerler we Lukmanlar uğradylýar. Polisiýa işgärlerinden hem Serhedabada uğradylýanlar bar diýip Azatlygyň çeşmesi 9 iýulda gürrüň beripdi. Yerli hukuk goraýjynyň habarçymyza aýtmagyna görä, geçirilýän ýygnaklarda bardada taýýar bolmak ýöne algyramazlyk barada hem duýdurulýar. Islendik wagt guşga gitmeli diýilip bilinen raýatlar arkaýyn ýatsa-da siz hukuk goraýjylar eşiňizi geýip ýatyň. Şeýle-de şu günden başlap Marynyň aeroportunda 2 sany harby dükçör taýýar durar. Günde işden çykjak, ýaramok ýa-da dynjalşa çykjak ýaly bahanalar bolmasyn diýdiler diýip marly hukuk goraýjy belledi. Milli Howpsuzlyk Ministrliginiň geçirýän bu ýygnaklary Owganstanda Taliban jeňçileriniň ýurduň Türkmenistan, Özbekistan we Täjikistan bilen serhetleşýän ençeme demirazyk etraplarynda gözegçiligi ele geçirýän wagtlaryna gawat gelýär. Geçen hepde Azatlygyň ýagdaýlardan habarly çeşmeleri we habarçylary Türkmen-Owan serhedindäki ýagdaýlaryň howsalalydygyny belläp, ahaldaky harby bölümlerden Owan serhedine goşmaça güýçleriň iýerlendigini habar berdiler. Şeýle-de olar tutuş ýurt boýunça ätýaşdaky harbylaryň harby bölümlerine çagyrylýandygyny hem aýtdylar. Mundan başga habarçylarymyz Türkmen häkimetleriniň ilat bilen watançylyk ruhuny ýokarlandyrmaga gönükdirilen gepleşikleri geçirýändigini hem habar berdiler. Türkmenistanyň döwlet eýçiligindäki habar beriş terişdeleri Owganstanda yaramazlaşan howpsuzlyk şertleri bu ýerde dowam edýän çaknyşyklar barada habar bermeýärler. Şeýle-de Türkmen häkimetleri yerli hukuk goraýjy edaralary bilen geçirilýän ýygnaklary hem açaçan agdamaýarlar. Bu barada Azatlygyň Milli Howpsuzlyk Ministrliginden Marynyň polisiýa edarasyndan kommentary almak synanşygy hem netije bermeýär. Ýöne geçen hepdeniň ahirinde Talibanyň wekileti Türkmenistana
sapar edip ýurdun daşary işler ministrliginde gepleşik geçirdi. Resmi Aşgabat Türkmen tarapynyň çakylygy esasynda amala aşan sapar barada hiç zat habar bermedi. Ýöne Talibanyň Katardaky syýasy idarasynyň resmi wekili Muhammed Naim Azatlygyň habarçysy bilen telefon arkaly söhbetdeşlikde radikal hereketiň wekiliýetiniň Aşgabatda eden saparyny tasdiklady. Talibanyň resmi wekiliýeti Aşgabatda saparda boldy. Türkmenistanyň daşary işler ministrliginde Taliban wekiliýeti bilen türkmen resmileriniň arasynda gepleşik geçirildi. Iki ýurdun arasyndaky iki taraplaryň ykdysady we syýasy gatnaşyklar şeýlede howpsuzlyk we serhet meseleleri ara alınıp maslahatlaşyldy diýip Taliban hereketiniň resmi wekili ma'lum etdi. 1 maýda Birleşen Ştatlaryň ýol başçylygyna halkara güýçler Awganistandaky 20 ýyllyk uruşdan çekilip ýurtdaky goşunlaryny çykaryp başladylar. Şondan soň Talibanyň ýurdun onlarça etravyny öz gol astyna geçirendigi aýdylýar. Munyň netijesinde Kabul hökümetiniň we Awgan howpsuzlyk güýçleriniň sinmagynyň mümkindigi barada howatyrlanmalar bildirilýär. Türkmenistanyň Awganistan bilen 804 kilometr uzunlukdaky serhet araçagy bar. Cemiyeti İslami Partiýasynyň Nur Toparynyň başlygy Balyk welaýatynyň öňkü häkimi Ata Muhammed Nur Demirgazyk Awganistanda Merkezi Aziýaly jeňçileriň işçiligini aýtdy. Talibanlaryň etraby basyp almak boýunça amala aşyran hereketlerine Özbegistanly we Täjikistanly jeňçileriň gatnaşýanlygyny Nur bildirdi. Sadha terörist-i harici Ansarullah Tajikistan, yani Harekat-ı İslami Özbekistan Marşal dostumyň Ýar Muhammed atly ogly Jowzan welaýatynda Taliban hüjümçilerine garşy göreş alyp barýar. Marşalyň özi Türkiýede öz saglygyny barlatýar diýip onuň tarapdarlary aýdýar. Demirgazyk Awganistanda hereket edýän daşary ýurtly jeňçileriň iýesiniň bardygyny Marşal dostum öňe sürdi. Daşary ýurtly jeňçileriň Merkezi Aziýa ýurtlary üçin terbiýelenilýändigini Marşal dostum bildirdi. اینا صاحب داره نگاه میکردگی ها داره اینا را علیه مردم Özbekistan و Türkmenistan Demirgazyk Awganistanda daşary ýurtly militanlaryň sanynyň köpelýändigini resmilerim boyun alýar. Daşary ýurtly jeňçileriň Iran we Pakistan arkaly Awganistana gelýändigini resmiler belleýär. Faryab welaýatynda da daşary ýurtly jeňçileriň işçiligini Awganistanyň içeri işler ministriniň ornmasary Naqibullah Paýyk nöwtedi. Talibanlaryň tapynda ýerleşen daşary ýurtly militanlaryň aslynda Daişdigini Paýyk duýurdy. طالب است و فکر داعش داره فاریاب شدت پیدا کرد. Demirgazyk Günmotor Awganistanyň Badagyş welaýatynyň Türkmenistan bilen çäkleşen sebeplerinde de Merkezi Aziýaly jeňçileriň toplanýandygyny ýerli ilat aýdýar. Herat welaýatynyň serhet ýakada ýerleşen etraplarynda da daşary ýurtly militanlaryň bardygyny ýerli ilat habar berýär. Merkezi Aziýaly jeňçileriň gözeňinde tutýan esasy mendiliniň Merkezi Aziýa ýurtlaryndygyny öňkü komandir Döwlet Mawin aýdýar. Serhet ýakalarda ýerleşýän jeňçileriň daýyşçylardygyny Mawin ma'lum edýär. Planı Asya'nın yana söz Daiş'i geçirmek için bazı jeňçileri çamale getirdiler şüpheli. Demirgazyk Awganistanda howpsuzlyk şertleriniň görülüp eşidilmedik derejede ýaramanlaşan fursatynda Prezident Gany Balyk welaýatyna sapar etdi. Prezident Gany ýerli geňeşiň agdalary we halk wekilleri bilen geçiren duruşygynda Demirgazyk Awganistanda ýagdaýy kadalaşdyrmak boýunça alada edilýändigini beýan etdi. Ýöne hökümet güýçleriniň Taliban hüjümçilerine garşy seweşmeýändigini ýerli ilat aýdýar. Etraplaryň garşylyk görkezilmän Taliban seweşçilerine tapşyrylýandygyny halk ma'lum edýär. Böleki tarapdan Taliban wekiliýeti hem goňşy ýurtlarda resmi saparda bolýarlar. Talibanlaryň Katardaky syýasy idarasynyň wekilleri Şer Muhammed Abbas Istanikliň ýol başçylygynda Aşgabatda resmi saparda boldy. Bu saparyň Türkmenistanyň resmi çakylygy boýunça amala aşyrylandygyny Taliban wekilleri bildirýär. Taliban wekiliýetiniň Aşgabada saparyny ýazgaryp Awganistanyň daşary işler ministrligi bir beýannama ýaýratdy. Taliban wekiliýeti Moskwada da resmi saparda boldy. Tehranda hatta Awgan hökümetiniň ýollan wekilleri bilen Taliban wekiliýeti duşup gepleşip geçirdi. Ondan soň Awganistanyň daşary işler ministrligi Taliban wekiliýetiniň Türkmenistana eden saparyna näme üçin reaksiýa bildirýär diýip bilermenler aýdýar.
Türkmenawatda bolan partlamada ýaş çagy helak boldy. 11 adam şol sany 5 çagy hastahana yerleştirildi. Azatlyk radiosynyň habarçysy Türkmenawatda bir köp gatly ýaşaýyş jaýyna bolan partlamadan soň helakçylygyň adam pidalary hemde partlamanyň mümkin bolan sebäpleri barada yerli ýaşaýjylara salgylanyp habar berýär. 6-njy ýulda akşam saat 7:10 Türkmenawatyň Gagarin etrapçasyna yerleşen 43-nji jaýda partlama boldy. Köp gatly jaýda bolan partlama 2 gaty ýumurdy. Wakanyň ýa şäheriň internet ara balanşygyna bökdünçlük ýüze çykdy. Azatlyk radiosynyň habarçysy partlamanyň netijesini köp gatly ýaşaýyş jaýynyň 30-njy kwartirasyndan 38-nji kwartirasyna çenli dolu ýykylanyny, çykalga basgan çöklaryň hemde balkonlaryň 4-nji gatdan 1-nji gata çenli ýykylanyny habar berýär. Deslapky maglumatlarda partlamanyň gazyň sızmagy netijesini emele gelenligi aýdyldy. Partlama gazdan boldy diýip aýdyp biljekdäl. Ol çykan tüsü ýa-da tozon demiňi ısırıp barýar, gözüňi ýaşaýladýar diýip bir yerli ýaşaýjy aýtdy. Gazdan bolan bolsa ýanygyn dörärdi. Ýöne ýanygyn döremet diýip o sözüniň üstüne ýetirdi. Ýöne partlamanyň ýa-da Türkmenistanyň ýangyny howpsuzlygy we gaz edaralarynyň işgärleri öýleri we edara kärhanalary aýlanyp ýylan tarasyna gaz we elektrik enjamlaryny howpsuz ulanmak barasyna düşündiriş işlerini geçirdiler. Azatlygyň habarçysy şaýatlara salgylanyp güýçli partlamanyň netijesini 2 ýaşly çaganyň helak bolanyny habar berýär. Şeýlede partlamanyň netijesine şika salan uly ýaşly 6 adam hemde 5 tany çagy hastahana yerleşdirilipdir. Uly ýaşly adamlaryň ählisi we çagylardan biri hastahananyň reanimasiýa bölümine yerleşdirilipdir. Azatlyk radiosy helak bolan çaganyň maşgalasyna degişli maglumatlary aýan etmekden saklanýar. Habarçynyň maglumatlaryna görä hastahana yerleşdirilen adamlardan 50 ýaşlaryna erkek adamyň ýagdaýy agyr. Onuň kellesine beton gaçypdyr. Şeýlede reanimasiýadaky çagy hem agyr şike salypdyr. Güýçli partlamanyň sesi wakanyň bolan ýerinden 5-6 kilometr töwere uzaklyga çenli eşidildi. İlkinji bolup gapdal goňşular kömege geldi. Ejir şekenleri halat etmek üçin ulgap kömege gelen raýat köp boldy diýip Türkmenawat ýaşaýjysy gurrun berýär. Habarçynyň maglumatlaryna görä yerli ýaşaýjylardan soň wakanyň bolan ýerine ilki başda kömek gullugy, soňra ýangyny howpsuzlyk gullugy barypdyr. Iň soňunda adatdan daşary ýagdaýlar gullugynyň işgärleri barypdyr. Ja ýarlaryna ýakyntyz iýs geldi. Ýöne ýanygyn döremet diýip yerli ýaşaýjy Azatlyk radiosynyň habarçysyna gurrun berdi. Şaýatlaryň sözlerine görä köp gatly ýaşaýyş jaýynyň 2-nji gatyna partlama bolupdyr. Ol öýüň ýaşaýjylary kwartirant ýaşaýan ekeni. Partlama bolan wagty olaydy hiç kim ýok ekenini Türkmenawatly ýaşaýjy Azatlyk radiosynyň habarçysyna gurrun berdi. Partlamanyň 2-nji gatda bolany hak häzirki wagtda 6 sany kran binanyň ýykylan ýerlerini söküp başladylar. Işler giýje günlüğüň dowamyny alınıp barlýar. Partlamanyň bolan ýerini göz görmesin diýip akmata bilen tutdular. Şol köp gatly jada ýaşaýan ähli ýaşaýjylary wagtlaryň başga jaýa göçürdiler. Ýarlan jaý dol öňürüp soňra ol ýeriň ýaşaýjylaryny ýygyna göçürüp getirerler diýip ýagdaýdan habarly yerli ýaşaýjy Azatlyk radiosynyň habarçysyna gurrun berdi. Türkmenistanyň döwlet ýetirligine köpçüliklerin habar berişleri işçileri Türkmenawatda bolan partlama barada habar bermeýärler. Azatlyk radiosy partlamanyň adam pidalary we onuň mümkin bolan sebäpleri barada Lewap welaýatynyň polisiýa müdürliginden maglumat alyp bilmedi.